49-njy rese dersi Suneni Tirmiziden. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya'i vel mursalin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Suneni Tirmiziden İmam Tirmizi rahmetullahi aleyh Ebwab-y Sıfatil Kıyama diýip, kyýamatda näme ýagdaý boljak? We näme zat derde degjek? Şolary üýşüripdir. Bu form däl Pygamber Hudaý salam adamlary üýşüren bolsun, bu gün dehletiň hakynda gürrüň berjek. Bu gün gosuň hakynda gürrüň berjek. Bu gün kyýamatyň hakynda gürrüň berjek. Bu mowzu falan zat umumy suratynda Pygamberimiziň tertibinde biziri ýok. Belki 23 ýylyň içinde haýsy bir gerek tapmasa aýdyp durupdyr. Aýaty Kuran gelipdir, şony açyklapdyr. O başyky öwretmeli zady öwretip durupdyr. Soramasam ulamala şol pygamberimiziň aýdan kepleri haýsy muratda? Dehletiňkini üýşüripdirler bir ýere, hemmesini. Zekatyňkyny bir ýere üýşüripdirler. Hajyňkyny bir ýere üýşüripdirler. Ýogam şu 23 ýylyň içinde bolan haçlary bölek-bölek şoň hemmesini bir ýere üýşüripdirler. Indi bu tada kyýamatyň gürrüňi. Otam Pygamber Hudaý sallallahu sada bir kepleri getirýärler ki musulman adam öz öljegini ýadyna salsyn. Şu dünýede öz heýsiýetini bilsin, ýagdaýyny bilsin, näme halatda gezip ýa, göze görünýän zatlaryň ýagdaýy näjire, göze görünmeýän ýagdaýynyň näjire. An Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu kal hatta lana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem hattan murabba'an. Ibn Mesud radiyallahu anhu sahaba Pygamberimiz diýýär, bir gün bize bir hat çekdi diýýär. Hatdan murabbagan, şeýle dört burçluk bir däne mustatil şekil sen tesewwür et. Mustatil şeýle çarguş bir hat çekipdir Pygamber Hudaý aleyhisselam. Ve hatta fi wasatil hatti hattan. Odam şu dört burçluk Hatyň ortasyndan-da şeýle bir hat çekdi diýýär. Orta arasyndan şeýle ujy aý öňünden çykyp gidip dur ýöne. Sen hesap etseň öde, şul şony hesap etseň şeýle çarguş. Bu da şeýle bir çarguş şeýle hat çekipdir. Ondan sonra näme edipdir? Wa hatta fi wasatil hatti hatta. Şu ortandan da şeýle bir hat çekipdir. Wa hatta harijan minel hatti hattan. O hem şundan da şeýle Dörtburçlukdan şeýle çykyp gidýän bir hat çekipdir. Dörtburçluk boldy, ortasynda bir hat bar. O hatyň çeti näme? Şu dörtburçluk şeýle çykyp gidipdir. Wa hawlellezî fil wasat hututan. Otam şu hatyň ortak hatky çarguşyň içinde dura. O bir çeti çarguşdan çykyp gitdi. Şuň gapdallaryna şeýle şeýle hat çekdi diýip. Hop mundan indi pygamber biraz düşündirjek bolýar. Onda aýtdy diýip, faqala hada ibnu adam. Şu adamzadyň oglusy diýipdir. Adamzadyň oglunyň ýagdaýy şu dünýede näme ýagdaýy bar? O dünýä gitmekligiň hakynda, başyňa bela gelmekligiň hakynda, gawulyk gelmekligiň hakynda näme ýagdaýy bar? Faqala hada ibn Adam, şu adamzadyň oglunyň ýagdaýy şu diýipdir. Näme bolam? Wa hada ajaluhu muhitun bihi diýipdir. Bu daş töweregini alyp duran zat Bula şoň ajaly diýipdir. Daş-töweregiň alygly ajal. Haçan gelse gelamaly? Nirden-de gelse gelamaly? Yzyňdan-da gelse gelamaly? Sagyndan-da gelse gelamaly? Öňünden-de gelse gelamaly? Solundan-da gelse gelamaly? Ve hâzâ lezî fil wasat insanun, el insanu. Bu ortadaky duranma, bu ynsanmy diýipdir. Şu hatyň ortasynda duran ynsan daş-töweregini ajal alygly. We hadil hutud uruduhu. Daş-töweregindäki zatlar näme? Bula ittifakatla, muşkilatla, meriçlikle, narahatile, pişamatla diýdi. Otam in neja minhu yenheşnehu yenheşehu hada. Ohm eger mundan nejat tapsa o çakjak, ondan nejat tapsa o çakjak. Şu zindigi umuratda ahyr nihaýetde näme birden bir ynsany ajala eltip näme edip basyp aljaklygyny aýtdy diýdi. Düşündirip bildim nädýän kebimi? Çar guş hatdy näme boldy? Biziň daş töweregimizde aýlanyp duran ajal. Biz şu hatyň orta arasynda dus. Osam daş töweregimizde näme? Kän ittifakatly bar. Motordan ýykylýar, maşynyň agýar, başga muşkul düşýär, narahaty düşýärler. Haýsy birinden biz şu dünýeden gitsek gidamaly. Hop indi bi çyzykdan çykyp duran zat bar da, öwde bir zat gelip ýar. O näme? Biziň ajalymyzdan öwde bir zat bar. O näme? Pygamber aýtdy diýär, "Wal hattul hariju al amalu" diýdi. Ol hatyky, ol çarguşa bilen ajal adyna ajaldan aňyrda zat ýok ki bize. Bize şu ajalyňyz basyp aljak ki, ajaldan haryçda bir zat gelip, o näme? Onda ol arzuwlaň diýipdi. Öýlenjek, ajal bärde bir kesjek ýerine. Öýlenjek, öý saljak, haja gitjek, gyz çykarjak, falan etjek. Ol aňyrda gezip ýa. Biz bärde näme etjek? Şu ajalyň özi töketjek diýipdi. Otam şo adamlar musulman doganlarym. Pygamber Hudaý aleyhisselam ştada bir zady düşündirmeden çürim bir däne mesal beripdir. Olam şu ölümi çyndan ýatlamaklyk gerek. Ýa eýýuhan-nas inne wa'dallahi hak. Fela tagurrannakumul haýatud dunýa we la ýagurrannakum billahil garur. Allah tanyş berýän nesihat şi. Ýa eýýuhan-nas eý adamlar, jynlar, erkekler, zenanalar inne wa'dallahi hak bişek Allanyň wa'desi hak ölüm bar öňüňizde direlmeklik soran bar. Fela tagurrannakumul haýatud dunýa zindigi dünýe sizi aldamasyn diýýär Hudaý Taala. Zindigi dünýe maldan, maşyndan, motordan, öýlenjekden şu meşgulyýetler eke bizi dünýämizde bar, şu sizi aldamasyn. Ýene bir zat aldamasyn diýipdir. Wa la yagurrannakum billahil garur. Aldançy şeýtan Allaň ady bilen aldamasyn diýipdir. Allah Allanyň ady bilen aldaýar şeýtan. Allah Kerimdir. Allah Rahmandyr. Allah geçer diýip näme etýär? Ynsany aldaýar. Halyky Pygamber Hudaý şony aýdypdyr. El kayyisu men dana nefsehu akylly adam kim? Akylsyz adam kim? O da hem bir iş etmäni birinden hantama bolmaklyk şu dünýede. Sen dädeň diýen etmäni, sen şu dädenden sylag hormat hantama bolmaklyk näme form? Akla gelýän almyş. Näden diýen etmäpdirsiň? Dostuň saňa bir zat tabşyrypdyr. Sen bir wekile bir zat tabşyrypdyrsyň. Sen gazyýa bir zat tabşyrypdyrsyň. Şo seň diýeniňi etmäni şo gazy. Şo gazyň senden bir zat hantaba bolmaklygy, näme diýersiň sen şoňa? Aşyň aňyda oýna diýersiň-de. Sen meň diýenimi edeňok. Şu diýenini edip, seň diýeniňi edip, diýenini edip sen sylag hormat alsaň razy bolmaly. Pygamberimiz şony aýdypdyr, akylly adam boluň diýipdir. Akylly adam kim? El-keyyisu men dana nefsehu. Akylly adam ol adam özüni hesaba çeksin diýýär. Öz bolup berşini, zahyryny, batyny, işini, halal logmasyny, oturyşyny, turuşyny, gözleýän zadyny, eşidýän zadyny, barýan jeleselerini özüni nefse çeksin, özüni hesaba çeksin. Wa amile lima ba'dal maut. Ölümden soňra taýýarlyk görsün diýipdir. Akylly adam şu diýipdir. Wal ajizu akylsyz adam kim? Kellesi işlänok diýýär. Akyl jaýynda däl diýipdir pygamberimiziň. Şu akyl huşy dogry işlän akylly adamyň diýýär. Kim? Men itteba'a nefsehu hawaha. Haheşatynyň yzynda. Öz ýürek islegleriniň yzynda. Ondan sonra we temenna alallah täze Hudaýdan da umydy bar. Allah men bagyşlar diýip. Ey Allah men geçer diýip. Eýni özüňe basyp göreňde bir sen diýeniňi etmege dursun. Seň aýdanyňa ters bolup berse. Ondan-da täze sen sylag hormat hantama bolsa senden. Näce bolar? Şeýle bir zat biziň aklymyz kabul etmeýşi ýaly musulman dogan Allah tebarek we taalaň da şopan aýdanyny edip hantama bolmaklyk gerek. Haddesena Kutaybetu haddesena Ebu Awanete an Qitadete radıyallahu anhu an Enes radıyallahu anhu kal kala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Enes radıyallahu anh rawi Peygamberimiz aýtdy diýýär ki yahrumu ibnu Adam we teşebbu minhu isneten adamzadyň ogly garryýar diýipdir. Ýöne adamzat her näçe garryýan bilen iki zat şonda ýaş bolýar diýip. Ýani ýaşyň ulaldygyça-da iki zat adamda hemişe jawan galjak. Awalky näme? El hirsu alel mal wel hirsu alel umr. Awalkysy baýmaklyk, malym kän bolsun. Mulkym kän bolsun, daraýym känelsin. Adamzat hemişe şehwat şonda bolup durjak. O bir näme? Wal hirsu alel umr. Öz ýaşym da uzak bolsun. Adamzat garryjak diýen ýani iki zat adamda garryjak. Ýaşyň uzak bolmaklygy, şondan şu garrydan garry adamlar käwagtda bolýar, bir ak sakgally adamlar da ýaşuly diýende gyn görýärler. Sakgal agarypdyr, nakgaý, ýaşuly diýende maňa ýaşuly diýme diýmen diýe. Ýürek şoň ýüregi jawan heniz. Heniz ýaşajakdan mal-mülk eke bar sen indi oglan şoňa berjeň berip men galyny sadaka ber aga ýok aslan o jüre bir häki ýok ussat utada bir dastan etdi kelasyň başynda Tirmiziň başynda şa ýazyp goýupdyr özünde bir 90 ýaşly adam Bir ýeri ejara alypdyr diýýär, Beluşlaň arasynda. Näçe ýyl ejara alypdyr diýýär. 300 ýyl ejara alypdyr diýýär. Duralaň biri diýipdir, daňa Ezraýyl sen ölen bolmasy diýipdir diýýär daňa. 90 ýaşapdyr diýýär, ýaşly adam. 300 ýyla biriniň ýeri ejara alypdyr diýýär. Hesap et, nägadar adamda. Şu pygamber aýdýan awada. Ýani adamda garryjak, ýa iki zat garryjak. El hirsu alel mal Heniz baýyjak, ekjek, orjak, 90 ýyl ejal alypdyr diýip. O-da şohy edip gapdalyndaky Ezraýyl sam aýrylan bolmaşy diýipdir. Ejal diýen zat gelmeli bolmaly diýipdir diýýär. Hop, ýene soňky hadysda Pygamberimiz aýtýar, Mesalu ibn Adam. We ila jenbihi tis'atun we tis'une meniyye diýipdir. Adamzadyň ogly, adamzadyň oglunyň mesaly halyňky şonuň gapdalynda 99 däne musybatlar ýatyr diýipdir. 99 däne kynçylyklar ýatyr diýipdir. In ahtatul manaya waqa fil haram. Eger şu kynçylyklardan nejat tapsa, ahyrda garrylyga barjak diýipdir. Nihaýatda näme etjek bolýaň? Öz tezegiňi özüňe öre äkitmekden özge ulakan iş boljak adamzady garry adamlar görýäňmi? Zordan ah tüf edip turup, zordan baryp, zordan gelýär. Şol hem şaýat biz Allah oda ýaşasam barmadyk bilýäň. Otam şu taýda inşallah taala şu dünýämiziň ugruna talaş edip ýörşüme ýalak dünýä bize gerek, çyndan gerek. Hudaý Teala Kuranda doga etdiripdir, Rabbena atina fid dünýä hasene. Ýa şu dünýede gowulyk ber, we fil ahireti hasene. O dünýede gowulyk ber. Bize şu dünýäde gowulyk gerek. Emma şu dünýäniň gowulygy, o dünýäniň gowulygyny näme bilen tapdyrýar? Allah tebarek we taalaň taaty bilen, ybadaty bilen, şo bilen tapdyrýar. Bereket berjek şol, ösdürjek şol, ýol açjak şol, giňişlik saljak şol, bela-da şoň tarapyndan gelýär. Ýagşy-ýaman Allaň elinde diýilýär-ä. Bir adam şu ýagşy-ýaman Allaň elindeligine ynansa bar-a, şol adam batyr bolýar. Hiç kimden gorkmaýan zaten Hudaýyň elinde diýýärsiň-de. Şu haýyr we şer Allaň elinde diýýärsiň-a. Bizde Hudaý sen bize şer islesin. Ýok, ta zaman ki Hudaý islemese, saňa hiç kim şer ýetirip bilmeýär diýdigi. Ta zaman ki bir adam haýyr islemese-de, hiç kimden haýyr ýetirip bilmeýär. Haýyr şer Allah Taalanyň elinde. Ondan şu taýdan diňe özi bilen bolmaly, özi aýdanyna görä bolmaly, ta ki inşallah biziň zendigimize bereket berer ýaly. Allah Taala kabul etsin. Wesselamu aleýkum we rahmetullah.